Santa Barbara, Baylar hem ağlayar. Ine bu seriallar 1990-njy ýyllaryň iň meşhur seriallarynyň biridir. Biz ine bu seriallardan Santa Barbara serialinin ýazy edilen Kaliforniýanyň Santa Barbara şäherine gelenje gittik. Santa Barbara şäheri ýylyň dowamında hawasy 15 gradus bilen 25 gradus arasynda ütkep durýan ajaýyp klimatly bir şäherdir. Bu şäher Hollywood ýyldızlarynyň hem ýaşamak üçin saýlayan şäherleriň biridir. Köçede ýetip beren wagtyň Hollywood ýyldızlaryny hem daşlaşyp bilersiň. Elbetde tanaýan bolsaň. Hormatly tamaşaçylarymyz, bilýäňiz biz nirä bardak Türkmen halatyny görýäs. Santa Barbara, şu ýerde Türkmen halasy. Gidiş halyçylymyz. Ýani halymyz olakan Türkmen halasy $16.100 ýa-da İsmail. $16.100. Santa Barbaralardaki gepleşigimizi iň gysa wagtda Ata Watan TV YouTube kanalynda size ýetireriz.